İlçi wagt tapıp kabul edenlik üçün hormatly prezidentimize hoşarlyk bildirip, Türkmenistanyň paraga söýjüligi esaslanýan siýasatyna Pakistanda ýokary baha berilýändigini aýtdy hemde Purzotdan peýdalanyp Pakistan Sam Respublikasynyň prezidenti Asif Ali Zardarynyň hemde premier ministri Mian Muhammed Shahbaz Şaryfyň hormatly prezidentimize we gahrman arkadagymyza iýeren mähirli salamyny we iň gowy arzularyny beýan etdi. Döwlet başdanmy dostlukly ýurdun dowluk tiýarly wekilini ýokary diplomatik wezipe bellenmegi bilen gutlap, iki ýurdun arasyndaky köpürli gatnaşyklary mundan beýlägem ösdürmäge gönükdirilen işlerde uly üstünlikleri arzu etdi. Hormatly prezidentimiz Pakistan Islam Respublikasynyň ýolbaşçylaryna iň gowy arzularyny beýan edip, biziň ýurtlarymyzy we halklarymyzy diňe bir dost soňanlyk gatnaşyklary däl eýsem ruhy, medeni we taryhy gymmatlyklarynyň baglanşdyrýanlygyny bellidi. Duşugyň dowamyny bellenilse ýaly Pakistan Türkmenistanyň günorta Aziýa tewitinde iň möhüm hyzmatdaşlarynyň biridir. Häzirki wagtda iki ýurdun arasyndaky gatnaşyklary syýasy, diplomatik, sowda, ykdysady, energetika, ulug, bilim we medeni yntanperwer ýaly ogurlarda üstünlikle sürilýär. Türkmen-Pakistan gatnaşyklary özara ynanşmagyň we düşünşmegiň ýokary derejesi bilen häsiýetlenýär. Bu bolsa öz geleginde iki taraplaryň görnüşde şeýlede awraýly halkara guramalaryň ilkinji nowbatda Birleşen Milletler Guramasy, ykdysady hyzmatdaşlyk guramasy we Islam hyzmatdaşlyk guramasy ýaly iri düzümleriň çäklerine hyzmatdaşlygy iýdi giderli ösdürmäge berk binýat bolup hyzmat edýär. Türkmen-Pakistan gatnaşyklarynyň gün tertibinde sowda, ykdysady we energetika hyzmatdaşlygy aýratyn orna elýär. Häzirki wagtda ýurtlarymyz Sewitde iri energetika we kommunikasiýa taslamalarını Huzursuzlanam Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan transmilli gaz geçirjesiniň. Şeýlede Türkmenistan, Awganistan, Pakistan ugru boýunça optika süýümli ara gatnaşyk ulgamynyň we elektrik geçirjesiniň taslamalarını durmuşa geçirýärler. Şoň bilen baglanykda döwlet başdanmy bu taslamalaryň geljekde tutuş Sewitiň durmuş ykdysat taýdan ösmegine ýardam berjekdigini. Şeýlede Faryal Garynyň täze berilen ilşi hökmünde iki ýurdun arasyndaky tagallalary utgaşdyrmak arkaly bu iri taslamалary durmuşa geçirmäge goşun goşjokdygyny ynam bildirdi. Söhbetdeşler iki ýurdun arasyndaky medeni yntanperwer gatnaşyklary pogtalandyrmagyň, bilim, ilim we saglyk goraýş ulgamlaryna hyzmatdaşlygy ösdürmegiň aýratyn ähmiýetini bellediler. Duşuň ahyrynda Pakistan Islam Respublikasynyň Türkmenistanaky adatdan daşary we dowluk tiýarly ilçisi Faryal Gary mähirli kabul edilenligi üçin ýene bir gede hoşarlyk bildirip, iki ýurdun arasyndaky däp bolan dostlukly gatnaşyklary mundan beýlägen pogtalandyrmak üçin tagallalaryny gaýgyrmajakdygyny ynandyrdy.